Ähli Türkmenistanlylara salamlar. Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 25-nji awgust 2021-nji ýyl. Awçylara, balykçylara, käbirleriňiz gije gidýäňiz awa, balyga size bir gowy polezny zat beresim gelýär. TikTokda seretdim, life hack. Şu kir sabyny bar-a, türkmenistanlylar, kir sabyny benziniň ýa kerosiniň içinde eretseňiz, şu bir sutkalap ýanyp durýan eken. Gijesi bilen ta daňdana çenli. Siz gidýäňiz-ä balyk tutmaga, käwagtda ýakmaga zadyňyz ýok. Şony ýere tas taşlaýaňyz, ýanyp durýan eken. O kerosindaky wapşe demirem eredýär. Şonda men size, menden size bir kömek diýen ýaly bir zat bolsun-da. Indi näme türkmenistanlylar? Indi biziň guş kellämize degip geçeli. Birinji gün 25-i däl şu 25-i 24-i 23-ünde Galkynyş gaz ojagyna uçup bardy. Bu guş kelle. Men heýran galyp otyryn. Nädip Balkandan geldi? Öň neme edip otyr otaýdy balagyny dolduryp. Näme üçin geldi? Sebäbi Kitaýyň muňa ilçisi Türkmenistanyň içinde garantiýa berdi. Hiç zat bolmaýar diýip. Owganlar gelmeýär diýip. Şonuň üçin bular Kitaýyň ilçisi bilen şo Galkynyş gaz ojagy uçup bardylar. Seredeňizakmy? Serediň, üns beriň. Muny garşylanda şo wertolýotynda gonanda muny garşylaýarlar. Şu ahrannikler raboçi forma geýen ol. Ýygnak edilende 80 prosent ahrannik otyr. 20 prosent içinde ilçiler, ministrler, e seýrek bir de iki belkim şu gaz ojagyň raboçilarydyr. Siz göreňzakmy? Ünüs bereňzakmy? Nähili mylaýym gepleşip biz halka beýtdik, biz halka beýdip otyrys, Maryda näçe jaý gurup otyr, palan, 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 filan. Üç guýyny täzeden Hytaýa bermeli bolduk. Sebäbi Arapstandaky Obýedinennyý Arabskiý Emiratyň bir firmasy prokladka firma, prokladka diýende olaryň ogry firmalary oňaryp bilmäpdir bu işi. Onsoň Kitaýa bermeli. Ýöne, eziz adamlar türkmenistanlylar, şu Galkynyş näçe ýyldan bäri işläp otyr. Näçe Türkmenistanyň gazy daşary ýurda satyldy. Şu daşary ýurtdan gelen bir nepi türkmen halkyň gözüne çaldymy? Ýok. Hiç zat ýok Türkmenistanda. Gaýta bular bara şu ogurlap men aýdýana ogurlap bularyň ýagdaýy bolsa türkmen halkyny ýalaňaç saklajaklar. Türkmenistany bütin konslager etdi awy. Işini şu bir tohumyny baýatjak bolup. Türkmenistana şu geýim eşik hemme zat bularyň tohumlary. Optowy postawka. O ýadyňyzda barmy Sowet Soýuzda Sowet Soýuzda şo Gökdepeskiý baza gelse o gollandskiý kostýumlar, berkhaus plaşda neme hemmesi bütin Aşgabat geýnip ýörýärdi. Finskiý nemeler Montana kostýum neme sportiwnyý kostýum bir zimoý letom odnim tswetom ýaly eden bir zat öwrenen zat bularyň şo zady täzeden reinkarnasiýa diýen ýaly edip otyrda düzedip otyr. Ýöne Sowet Soýuzy bilen deňeseň olaryň doktorlary güýçli-dä. Biziň Türkmenistanyň içini alyp görüň, gün-günden çybyn ölen ýaly, siňek ölen ýaly adam ölüp otyrlar. Aşgabatda-da bazarlary ýapypdyrlar. Podýezdleri dezinfeksiýa. A bütin dünýä ýaýratdy-a. Bütin dünýä ýaýratdy, bizde koronawirus ýok diýip. Koronawirus ýok bolsaň, Näme üçin sen şu zady ýeňip bileňak? Ýeňip bilenak, sebäbi medisinany özi ýykdy. Buňa bara, muň bara öz nemesini abraýy halkyň janynda ýokarda dur. Siz düşüneňzakmy? Sen başaryp bilmeseň, näme üçin halkara jemgyýetden kömek soramaýaň? Sebäbi muň maksady türkmen halkyny gyrmak. Türkmen halkyny. 30 müň adam gerek. Nefti gazy işläp oturan. Şu gazy oturyp satyp otur, PZD edip otur. Galan halk gerek däl muňa. Galan halk gerek däl. Maňa aýdýar biz Türkmenistana bir topar pul ugradyp otyrys çagalaryňyzy palan palan. Men aýtdym siz Türkmenistan çagalaryňyzy bakaňyzak. Siz şo taýda mugallymlary bakýaňyz. Şo taýda häkimleriň işgärleriniň hemmesini bakyp otyrsyňyz. Bütin Türkiýedäkiler aýdyp otyr. Eziz adamlar. Haçana çenli çydap oturjaksyňyz? Serediň Mara bardy. Maryda üç günläp adamlary öýünden çykaranaklar. Äpişgelerine hemmesi perde goýdurdylar. Aýnadan seret jykyklap seretsene milisiýa heýt diýip gygyrýamyşlar. Üç günläp siz oýlanyşyň. Käbirleri ýürek keselleri bardyr, käbirleri şeker keseli bardyr. Ýöne olara hiç zat nemedinak. Olar kellesi agyranak halk bilen. Näme üçin? Sebäbi bu prezident baryp şo taýda al. Nähili bolar eý türkmenistanlylar? Prezident öz halkyndan gorksa. Öýle prezident gerekmi size? Gerekmi size şeýle prezident? Baryp jaý açan bolsun, zadan bolsun, halkdan gorksa, halky ýitirmedik otursa. Gerekmi size şeýle prezident? Özi halkyndan gorkup otyra. Üç günläp adamlar çykarman otursyn. Indi käbirleri maňa kommentariýada ýazan bolýar. Kakamyrat erkek bol, ganjyk bolaýma, palan palan. Ä siz näme üçin ganjyk? Siz näme kommentariýada maňa ýazyp özüňiz baryp çykyş edäýmeýäňiz? Göreşäýmeýäňiz? Käbirleri ýazýar, seň şawkalaryň diýip, men adyny aýtjak däl. Indi bular demokratiýa sözüni oýnap otyrlar. Meň tarapymda adamlar, meň nemäm ideýamy podderžat etseler, bular şi meň şawka bolýan eken, a bularyň ideýasyny neme etse, bularyňky dogry bolýan çynyň. Eý siz nähili adam-aý siz? Siz Türkmenistanyň bilen göreşjeksiňizmi režim bilen ýa men bilen göreşjeksiňizmi? Men ene Myrat Gurbanyň maslahatyna gitdim. Häzir kursa ýazyldym, motor sürülýän. Indi bir oýlanyşyp otyryn, haýsy motor alaýyn? Harley Davidsonmy, Kawasakimi ýa Honda Enduromy, haýsyny oýlanyşyp otyryn. Hiçisine birazjyk pulum ýetenak. Ýöne men Narjan daýzamdan pul karzyny soraýyn, sebäbi Türkmenistana baransoň hasaplaşaryn diýip. Sebäbi Amerikada birazjyk olar biznes gowrak gidip otyr. Men Angliýada öýle biznesim neme däl. Men çagalarymy üpjünçilik etmek üçin gitsem goýmaly motorda gitsem. Eziz adamlar Türkmenistanlar. Näme diýin size? Diýe diýe wara dilimizde uçuk çykdy. Diýe diýe mazol çykdy. Siz wara öz araňyzda oturyp bir-birini daşarda siz oýuna düşürip otyr. Düýn gün biri jaň edýär, bir ýakyn, ýakyn däl bir normalny oglan. Başga gürrüň aýdan, saňa diý RWP Türkmenistanda berse, sen bu zatlardan geçersiň-ä diý. Näme üçin men geçmeli diýdim. Men ejem, atam diýdim, göründen çykaryp bilýänlem o diýdim. Täzeden diýdim. Direldip bilýänlem ola diýdim. Men ejem atama bermelik mähirini diýdim. Nädip bereýin olara diýdim. Ýa şu öwlüýasynda daşyny pyrlap ýöräbereýinmi diýdim. Seň çagalaryňam gider. E sen meň çagalarymdan sorap gördüňmi diýdim. Gidesi gelýärmi Türkmenistana, gidesi gelmeýärmi diýdim. Hiç kim gidesi gelmeýär. Bütin türkmen halky daşary ýurda gidip, şu taýda her zat edip ýapyşyp otyrlar. O men kommentariýamda maňa ýazýaly sen palan palan. Eý siziň oýlanyşmyňyz meň günämmi o türkmen aýal gyzlar tenini satyp otursa orsýetden. Meň günämmi? Türkmen erkekleri aýallary ýene ölüp otursalar o taýda siz olary ýerleýäňiz orsýetde ýa başga ýerde meň günämmi? O siziň günäňiz. Sebäbi siz oturyp bärde dörjüläp otyrsyňyz bir-birini. Size tomaşa gerek. Tomaşa gerek. Hakyky göreşçiler nime? Men bir zat aýdýan indi. DWT döredende köp maksat bardy. Ýöne iki maksadyna men arkaýyn döşüm dolduryp howadan aýdyp bilýän. Iki maksady men ýetdim diýip. DWT gurmanka, gurnamanka. Türkmen jemgyýetiň içinde agzalyk bardy. Ahallar aýdýardy, a şatarlar, palatatlar palan-palan diýip aýdýardy. Bärdäkiler çokalar palan-palan diýip. Şo zatlary birikdirmek üçin bir adam gurnamalydy. Myrat Gurban özüne men aýtdym şonda, sen lider bolýaň. Sebäbi men oňa aýtdym, sen konsolidirowat etmeli diýdim. Ahallary. E sen şolary neme edip, men welaýatlar çekerin ýanyňa diýip. Şo zatlar üçin men ony lider etdim. Ikinji maksat, kiçi maksatlardan. Näçe köp adam çyksa, öz hak-hukuklaryny goramaga çyksa, şo zat gerekdi, köpräk adam. Şo zada-da ýetdim. Ana, türkde çykan ogullar DWT-niň agzalary däl. DWT-niň agzalary bar birde ýarymlar. Ýöne şo TikTokdan gelen ogullar. Şoň üçin bar-a, her zadyňam maksatlary bar. Her zada diý ýetip bolýar. Hiç haçan aýdyp bolanak, bu zat boş diýip. Şoň üçin adamlar, her kimiň öz ýoly bar. Kim Azat ýolundan gidýär, kim partizan ýoly bilen gidýär, kim ýutubda hökümet ýasýar, kim başga bir zat edýär. Ýöne hemmämiziňem duşmanymyz bir. Hemmämiziň duşmanymyzam bir. I men umydym bar, tizara motory kursuny gutaransoň hemmämiz motora minip barjagymyzy Türkmenistana. Sag boluň adamlar, ýöne bir zady unutmaň, Türkmenistanyň içinde häzir ýeke bir ýol bar, partizan ýoly bar. Muňa-da size subutnama, ana Mara bardy, üç günde adamlary goýup çykaranak öýünden. Näme üçin gorkýarlar? Sebäbi men size öň aýdýardym. Şäherler, mikroraýonlar siziň galaňyz. Birden ýokardan çykyp, o etažlaryň ýokaryndan ýokardan taşlap duran zatlary patlap dursalar, şonda, şondan gorkýarlar bular. Şonda-da şu zatlar bolsa Türkmenistan üýtgeýär. Türkmenistanda jemgyýet döreýär. Sag boluň, indiki duşumyza çenli.